Telefon alacak olsanlar, birinci yol açan alsanlar, utarsınlar. Assalamu alaykum hemme. 2025 yılın 1 iyulundan soň Tajikistan'a daşary ýurtdan gelen ähli telefonlaryň, gadjetlaryň, smartfonlaryň narhy tamojna narhyndan 20% ýene-de ziyat tölemeli bolarsyňlar. Bu diýmek manysy indi telefonuňyz öňkänap arzan bahada rastlamaşga däl-de 20% göterilen bahasyna rastlamaşga etdilersiňler. Tajikistandaky ekonomistlaryň aýdyşy boýunça rastlamaşanyň narhy galsa, telefonlaryň narhy hem 15%-den 25%-e galmagy ketdi ihtimal. Şonuň üçin kim telefon rastlamaşga etmedik bolsa, birinji ýol açanlar rastlamaşga etseňler, sizler arzan bahada rastlamaşga galarsynlar. Ya da kim telefon alacak bolsa, birinji ýol açan telefon alsaňlar, arzan bahada telefonuňyzy alyp bilersiňler. Telefonuňyzy hiç ýere barman, öýleriňizden çykman rastlamaşga etjek bolsaňlar, ekranda çykan nomerlere WhatsApp'tan ýazsaňlar ýa-da promojan etseňler, biz size ışançlı ve tezlikle rastlamaşga etip bereriz. Telefonuňyz hökmen Tajikistanda bolmagy şert däl, Russiýada duran ýerlerinizde hem rastlamaşga etseňler, Tajikistana baryp ikinji ýerde rastlamaşga etmersiňler. Bir telefon, bir ýerde rastlamaşga edilýär. Şular ýaly täzeliklerden habarsyz galmazyk üçin kanalymyza podpisasiýa ediň, bizden daşlaşmaň. Opisiýanyada galdyrylan Telegramdaky Çirikol avialiniya gruppasyna podpisasiýa etmeňi ýadyňyzdan çykarmaň. Hoş sag bolun. Ýene-de bir zat, şu videony telefonu rastlamaşga etmän ýörün, dostlaryňyza ugranyň.